mı kardeşim? Oğlanacağım. Neçe düştü? Şu niyem olsa mara ölümü için yaşayak. Geçen bu dünyada yaşayız şokuyla gelip oluyor. Başkaları hiç tatip olun yok. Adam ölüm için yaşayır. Şu kamış ne ölüse bilen He. şokuyla yok. Şeyle mi? Ha, Motor neçelik mi? 3. 3. 3 gidiyor mu? He, Bir ton hep. Kimi kaldı ya bu fakir? Ne mayım olsa minip gidip bu min. Bağdat min. minen mi? Kreyetiyen mi? Bağdat min. Gideceksin. Kreyetiyen mi? Daha soğuk senine gideceksin. Getir bunu. Oho terif. Ya Herifine 30 oluyor, cıvıt sol. Nämeden utanayın? Götüm görkezýän mi? Emjimi görkezýän, bilimi görkezýän, ejin amyny görkezýän nämeden utanayın? Emjakin gürünüyor. Emjakin gürünmüyor. Nerede emcik gürünüyor? Emcik bilen görünmüyor. Men sadece şeptaly yiyip gowmy diýen bolly. Nerviniz uyniyka, ty benamız, kafir, yibany, göt. Utan milletinden. Neyine utanacağım? Niye utanıyormuşum? Sen utan. Jimmy, танцуй! I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Hey, hey, hey. Gel Miriya. Oh, oh, oh. Gel diye. Oh, oh. Gel Miriya. Hey, hey, hey. Gel diye. Gel. Pata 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 pa. I am a disco dancer. Halaç, Kerki, Hocamad etraplary. Manan da şüpheli täzeýelim ýetip geldi. Hemmäňizi täzeýeliňiz bilen gutlaýan, suwda etýänlere suwdasy bolsun, bu ýerni dişleýänlere ýurdumyz parahat bolsun, duhtarlara jany sag bolsun, hemme başga-da oňun saatlaryň hemmesini arzu etýän. Mary, täzeýel bayramçylygyňyz bilen baryňy, gaty, gowy arzuwlar edip gutlaýan. Goý, siziň goça oğullarınız, gaty köp puluňyz, gaty daşýaly jan saglyk we täze ýyl sizi giňden gucak açyp garşalsyn, gutlaýan. Balkan, täze ýylda gawy günler, gawy durmuş, mazaly söýgi, ballileriniziň jany sag, gaftallaryňyza, ýakynlaryňyzyň bolmagyny 2020-nji ýylyň ýortup geçip 2021-nji ýylda ähli zatlaryň gawydan gawlaryny arzu etýäs. Daşyňyz yetip gelýän täze ýylda täze üstünlikler arzu etýäs. Gelýe diýip garaşyp getiren bu ýylymyzda hemmeler arzu etýän zatlaryna, ýetesi gelýän maksatlaryna, göresi gelýän adamlaryna gowuşsun. Hemmeler üçin ýürekden täze ýyl bayramy bilen gutlaýas. Daşyňyzda özbek doganlarymyzyň şiwesi, ýangy ýylyňyz bilen sizge en ýaxşy tileklerinizi, muhabbat, pul, soğuluk bahtlarını tilayman. Türkmenabad, taze yıl bayram bilen hemmeňizem gutlyman. Sizlere taze yıllarda ad dışı can sağlık, gül tek durmuş, dağ tek duruşba, deniz tek söýgü arzu edemem. Hemmezem puluňyz nire soğucağınız bilmän oturunlar. Ama yakınlarınızam daşdoraňyzda, ýüregiňizde düşe otursunlar. Can sağlığınızam tut tek bolup, viruslar sizleri görüp korkup kaçsynına. Ýurdumyzam Amerikadek, Yaponiýadek össün nakonecta. Bayramaly. Всем желаем успехов, любви, здоровья и много денег. Gutlaýas. Tagtawazar ýol öten. Täze ýyl bayramy ýetip gelýär. Hemmeler üçin ýürekden täze ýyl bayramy bilen
gutlaryn, hemmelere bir çantalyk arzu edoryn. Sizi çyn yürekden gutlaryn. 2021-nji ýyl öňkü ýyllardan has gyzykly bolar. Bolçuluk bolar, ösüş bolar, jan saglyk bolar, toýçuluk bolar, başga da hemmelerin arzulary hasyl bolar diýip arzu edoryn. Nuhur, täze ýyl gelente hemmesi ýaxşy bolanty. Sayap sakar onda bole. Täze ýylyň işiň agzynda içeri girjek bolupdyr. Hemme göwne degişliklerim galsyn. Meýle akkalar, biwler, iniler, uyalar hemmäňizden şunu ýanyp üýşüp, agzy bir bolup, jemlenişip, saçaň başynda täze ýyly garşy alyp oturmak meselesi. Alın onda. Kaka, bolýaday, täze ýyl bilen gutlaýarsay, gadaýlar, güýjüňiz, puluňyz, dost ýarlaryňyz köp bolsunmay, geljek ýylda ählimiz agzy bir bolalday, ýurdumuzy, jemgyýetimizi östürelilay, boldumsaz. Täze ýyl ýetip geledir. Täze ýylda hemmelerin arzuwy hasyl boladyr. İşleri uğruna boladyr, ýollar uğurlar açyladyr. Ýurdumuz gülläp ösedir, öňe gidedir. Yaman wagtlar köni ýylda galadyr. Bolçuluk boladyr. 2021-nji ýyl biz üçin iň gowy ýyllaryň birisi boladyr. Aşgabat, ay bordaro, jeýdip täze ýylym ýetip geldi. Täze ýylda hemmeler betinden gülüşüp, begenişip, gar oýnam bolup, süýjüje sözler diýem bolup, üýşüp ondan mundan oňa ylgam bolup garşalýadaro. Göreýde, dünýäde türkmenler ýaly ütgeşik millet bar diýseler, inanjak dälnaro, sebäp bizlaro. Onu ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýanaro. Inanaýda, täze ýylda bize nähir gowluklar, üstünlikler, joşgunlar, bolçuluklar, ösüşler, azy birlikler we toý tomaşalar garaşýar. Şol bagtdan Allahan hemmeleriň rızkyny dil paýlap bersin. Baryňym täze ýylyň gutly bolsun naro. Garagum post. Bizim şeýle owadan we baý türkmen dilimiz bar. Ören süýjü sözlerimiz bar. Dillerimiziň owazy belentlerde ýanglansyn. Goý türkmen dili dünýäniň ähli künjeklerini giňden eşdilsin. Türkmenistanlylaryň näme diýjek bolýandygyny we nädip diýändigini bütün dünýä düşünsin. Her bir Türkmenistanlylaryň kalbyny, öz milliligini, watanyny, dilini, däp düsturuny we medeniýetine bolan söýgü joşup dagarsyn. Halkymyz, ýurdumyz bugünküsünden has belentlere, ören, ýokary derejelere ösüp ýetip, bolçulugyň we ösüşiň, baýlygyň we jan saglygyň, şadlygyň we baktyň içinde ýaşasyn. Onu sizin bilýän şiwelerdäki täze ýyl gutly sözlerini kommentariýalarda garaşyp, size täze ýylyňyz gutly bolsun, täze gadamyňyz batly bolsun. Aynen ya, sen de